amanat turanmysyňyz? Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe, hormatly prezidentimizin taýatyna, her biriňiziň maşgala ojaklaryňyzda, agdy berlik, bagtyarlyk, bereketli taçaklaryňyzyň bereketden bol-bolmagyny, röwşen geljeğimizde tarap bede wadanyňa alyp barýan, gahrman arka dagmyda janyň sag, ömrüniň uzak, ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşanyň rawaj almany arzulap, aýlakşymyň owadatly gepleşmede başlaýar. Edidonar şu gün bilen gepleşmede bolsa, ýurdumyzyň dürli pudoklaryna zähmet çekýän bir näçe medeni tutulgy ustatlarymyzy gepleşmede çağırdyk. Gelin häzir olar bilen hemme birlikde tanış bolalım. Balkan welaýatynyň bereket etrawynyň Çağalar Tungus Mektebiniň mugallimi döwletgeli Bayram Gulyfam bilen gepleşmede. Ene döwletgelem ir döwürdäki ustat halifalarymyzyň aýdymyny aýdyp, hatan bilen gepleşmeden şoğluk etmegine öýt goşandyny goşar. Tahnamyzda döwletgeli Bayram Gulyfam bilen gepleşmede. Gel yar yalmağa, yarım nemin çıkar koyun parmağa. Gülüm düştü haçin akıdüme, yağma bunu seven yarim üstüne. Edidonar şeýlede şu gün bilen gepleşmede Ahal welaýatynyň Akbuday etrawynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Toýly Bazar hem gepleşmede. Ene toýlam ir döwürlerdäki ustat halifalarymyzyň, kompozitorlarymyzyň bir eterne döredilen aýdymlar aýdyp, bilen gepleşmeden şoğluk etmegine öýt goşandyny goşar. Sahnamyzda Toýly Bazar. Alsam bir gıyıl kopul çanlay, alsam bir gıyıl kopul çanlay, sadynyň gurmany bolsam. Çana otursanly, nädiniň gurmany bolsam. Edidonar ine şu gün bilen gepleşmede şu aýdymçylarymyza sadanarlyk edýän Ahal welaýatynyň Akbuday etrawynyň medeniýet merkeziniň ahal owadlar aýdymsa toparam sadanarlyk ederler. Şeýlede bilen gepleşiklerimizin şoğluk etmegine öýt goşandyklaryny goşarlar. Bide şeýle ajaýyplygy döredip beren ustat halifalarymyza, medeniýet sunat ustatlarymyza uly hormat goýan, sungatymyzyň hak gowanlary, gahrman arka dagmyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka dagmyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Ýurt bähwetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumlyşanyň rawaj almagyna tüýsüremden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzuwlardan soň aýlakşymyň owadatly gepleşmede başlaýar. Ondan medeniýet sunat ustatlary ýerine geçip oturmagy sizden haýyş edýär. Merhan vatandaşlar, ene hemmemiziň bilşimi diýäli bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka dagmy biziň medeniýet sunat ustatlarymyza diýsen uly hormat goýar. Geçmişde ýaşap geçen kompozitorlarymyzyň ýerine ýetiren döreden aýdymlaryny biziň ýaşlarymyzdan öwrenmek üçin halipa şähertlik ýoluny açyp berdi. Edidonar biz bol täze söhbet etdiňizde Balkan welaýatynyň bereket etrawynyň, ýani ýaş nesillerimize ilim bilim terbiýe berýän Çağalar Tungus Mektebiniň mugallimi döwletgeli Bayram Gulyf bilen başlamakçy. Döwletgeli gepleşmede hoş gördük. Ine sizem bereket etrawynaky Çağalar Tungus Mektebine zähmet çekýän ekeniňiz, ol ýerde bolsa biziň ýaş nesillerimize ilim bilim terbiýe bermek bilen bir hatarda Tungusyň inçe sırlaryny ýaşlara ýetirýän ekeniňiz. Ine sizem şu aýdymsa Tungusyny bir başlangyz bäri ustat halifalarymyzdan tälim alansyňyz, şu pursatda bir ustat halifalaryňyzy tanıştyrsaňyz, şeýlede şol aýdymsa Tungusyny gelşiňiz barada kelamagyd gurrun berýäňiz. İlk aýdymsada bolan hüwesnäm ilk kiçilikkä çağkan dörýärdi. Hawa. Şonu ýaly bolşaly aýdymsagyň elmadam ýaňlap duransaň öz dädimem aýdymsady ýolundan işlänseň şo ýoldan aýdym ýerine ýetenseň ilk maňa aýdymsada hüwes dören wagty çağalykdy. Soň galy berse öz etramydaky Saçlyk mektebinde ýagny dädimiň ýol başçylygyny aýdymsa toparyny
aydym taýy öwrenmek maňa nesip etdi. Şäherimizdäki Türkmen Milli Konserwatoryýasyna okuwa girmek nesibesi boldy. Şu taýda uly halipa baş saýdanlaryň eline tälim almak nesip etdi. Şol halipalardan ýatlap geçdim. Orhan Efes Döwlet Nazarov, Akmurat Şarif, Ýolaman Nuriýew. Şol ýaly ussat ägirtleň elinden aydym taýyny ösdürmek, aydym taýynyň inçe ýoluny öwrenmek bize şeýle bir bagtly ýaşlar bolup ýetişmek uly höwes boldy. Dogry belleýäňiz. Ine görýäňizmi şolar ýaly ussat halipalaryň bir elinden bir aydym aýtmagyň, aydymyň bir ense sırlaryny öwrenipsiňiz-de. Ine näme şol ýaşlykdan aydym aýdyp bir geleňde ýetatanam adamda bir hemme halipada teňçün görelli, ol aydymçylardan näçe halipalardan näçe zat öwrenseňem şonça da az. Ýöne haýtam bolsa bir halipaň aydym teň ýüregiňde ýaşaýar. Şol halipa bir öýkenjek bolýan, şol halipa meňdäk bir şol aydymlary ýerine ýetirjek bolýanda. Ine teň iň süýgüli halipalaryňda ýatlaýsaň aydymçylardan. İlk bilen dutar hadronyny belläp geçdim. Bizim etramyda belli halipa baş bolup geçen Molla Çäklifdi. Şu Molla Çäklifin şägirden men ýanky özdädim, Amanyl Bayramuliew bolan. Diýjek bolýarym şu Molla Çäklifin aydym ýerine ýetiren aydymlary ýa döreden sazlary aydymlary ýüregime has ýakyn geldi. Şol dädimim şonuň şägirdi bolan soň şo ýoldan aýdansaňam şol aydymlar sesimize dogry gelýär, şol aydymlar beter ýürege ýakyn. Başga da halipalaryň aydymyny dinläp aýdýaňyzmy? Estrada aydymlaryny aýtdym. Ahal welaýatyna ýaşaýan estrada öň belli aydymçy bolan häzirem halipalyk derejesinde Kakşy Nazarowyň aydymlaryny höwes bilen gowurýan, dinleýän, başardygymdan aydymlaryny ýerine ýetirýän. Toýlarda, dawaralarda. Hormat prezidentimizem halipa şäherlik ýoluny açyp berdi. Şu ýoldan uguralyp aydym saýmy has ösdürmäge mümkinçilik öretdi. Sağ bolun, indi şu ýerde şol halipalarymyz bir ýatlak geçdiňiz, şol halipalaryň bir aydymyny aýdýanyňyzy aýdyp geçdiňiz. Indi näme biziň ýerde öz aydymlary halka özüni tanadan bir halk bagşylarymyz bar, estrada ýoluny özüniň ýoluny goýan aydymçylarymyz bar. Şeýle-de biziň kompozitorlarymyzyň eterne döredilen aydymlaryny ýerine ýetirýän ussat halipalarymy da barda. Näçe kompozitorlarymyzyň aydymlaryny ýerine ýetirýäňizmi? Ägir bagsy halipamyz Sahy Jepparowyň döreden aydymlarynyň öz halipam Orhan Efes Döwlet Nazarowyň ata Awliýew bilen bilelikde döreden aydymlaryny köplenç aýdýan uly höwes bilen. Yerine ýetirýän. Türkmenistan halk artistlary Gurban Gummanow, Anwerde Attanow, Orazgel Ilyasow belli ägirtlen aydymlardan uly höwes bilen başardygymdan ýerine ýetirýän.
Sağ bolun ine şiýerde görýäňizmi şol ustad halipalarymyz ýatlak geçdiňizde. Ine näme ýaşlaryň arasyna dähmet çekmek bilen ol ýaşlara da şol halipalarymyzyň aýdymlaryny öwredýänsiňiz. Gahrman arkadamdan bir karar döwrüne bagtýarlyk döwrüne halipa şähertlik ýoluna giň ýol açyp berse de ähli welaýatlarymyzda, etraplarymyzda Çağalar Sungut mekdebini açyp berdi. Ol ýerde orta biziň ýaşlarymyz okaýarlar, täzeli halipalardan hem Sungutyň inçe sırlaryny öwrenýärler. Ine öz işiňizde bir alt baran işleňiz dogrusyna da bir kelam magdaýda aýsaňyz. Hormatly arkadamyzyň açyp bermegine Çağlar Sunut mekdebine halipalardan alan aýdym sağlarymyz ýerine ýetirjilikli başçylarymyz ýollaryna dowam etmek bilen çağlara öz bilýän aýdym sağyň inçe sırlaryny öwredýär. Şähertler ýetişdirýär. Toy bayramlarda bile çykyş edýär, çağlaryň öz ýekelikde çykyşlary edýär. Yetkinjekler bar içmede. Şu aýdym sağda öteni geçen halipalara ulu hormat goýan, hormatly arkadamyzyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmedam rawaç bolsun. Sağ bolun ine şu ýerde şeýle bir gowgurunlar berdiňiz. Indi berde biziň gepleşigimizde gatnaşyp oturan mehriban mihmanlarymyzam, teletomaşaçylarymyzam siziň aýdym aýtmaňyza garaşýanlar. Belki biziň gepleşigimizde betlek gelen aýdymlaryňyzdan aýdyp berseňiz. Baş üstüne. Bölbölecik bolunay gel yar yağmağa yarım nenem çıkar oyun falmağa gülüm düştü hasin akıdumağa yağma bunu seven yarim Anzıtma yarımı sıtmasın başım Elinde yağlı kıyılmasın yaşı Balım olsun damla yarim üstüne Başına halayılıyor yüpe kanatım Boynu yolun yardan ey alsam kafasıyla Yağma bunu seven yarim üstüne Yarın oturdu diye ağ içinde heyran etse ağız sallar içinde Ayılıdır kömrü armağan içinde Balım olsun damla yarim
içinde yağma bulut sever yarim üstüne balım olsan damma yarim üstüne yağma üstüne Kudratından ençe mukam döredin. Müňläp teşine yüreklerde yer eden, kalby buldek göňüllerde yer eden, sen meýik kudrasyň ajap owadım. Ine döwletgeli şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir ýer döwürdäki bir halk bagşylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň birini ýerine ýetirdiňiz. Elbetde ol aýdymy diňläninde şol döwrüň bir aýdymçylary bilen bir ýaşdaşyna biziň mehriban enelerimiz bar, kümüşdaşly atalarymyz bar, olaň bir ýaşlyk ýyllaryna diňlän aýdymlar da elbetde şolar ýaly aýdymy näçe diňlediňçe de diňlätiň geler sebäbi her bir adama ruhwaýlyk paýlayan aýdymsaz sunugatymy diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Ine bärde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan siziň aýdym aýtmaňyza garaşýanlar haýsy aýdym aýdyp berjek, haýsy halipaň aýdymny? Meniň ikinji ýerine ýetirjek aýdymym Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjysy Halipa aýdymçymyz başymyz Kakyş Nazarowyň meniň ýarym nirelerde gildendi diýen aýdym aýdyp berýän. Başdyna. Ine şu ýerde mehran watandaşlar Kakyş Nazarow öz ýaşlyk ýyllaryna bir ýaşlygym meniň ýarym nirelerde gidileni diýen aýdymlary bilen halk içinde özüni tanadan ustad halipalarymyzyň biri. Ine bugunky gün döwlet gelem şol halipaň aýdymny ýerine ýetirjek diýerler. Şol aýdymyň sadynyň sözünün kiminkidigini, näçin ýyllar şol aýdymy döredilendigini 05-80 SMS berip bilersiňiz. Ýöne şu ýerde döwletgeliň aýdym aýtmadyndan öňürtü şu döwletgelle berjek. Bu soraglaňyz bar bolsa da berip bilersiňiz. Men Akbuday Etraf Medeniyet Merkeziniň çepe ýolagçysy Mewlan Hudaýberdiýew. Döwletgelle owadan ajaýyp sesiňiz bar eken. Men sizler şeýle sorag beresim gelýärdi. Şol näçe ýaşlaryňyzda aýdym aýdyp başladyňyz? Hemde şol ilkinji aýdan aýdymyň adyny aýdyp berseňiz de. İlk bilen aýsam, men özüm bagş sadanylar maşgalasyndan doglansam, öz dädem aýdym saz bilen meşgul bolanda, türkmen halk aýdymlary milli saz rol dutarda aýdym aýdan. Mudam näme öýümizde mehelle bagş sadanynyň üýşenleri toy mejlisi köp bolardy, bagşlar gelerdi kardeşler. Şu aýdym sazyň arasynda öňüp ösdüm. Şonyal maşgalada doglansam mi aýdym sada bolan höwesim hasam beter artdy da çağalykdan maşgatda aýdym sada. Näçe ýaşlaryňyzda? Birinji, ikinji sınıf okuwçy wagtym mekdepde. Ine şu ýerde ýene de bir zat size aýdysymyz gelýär. Şu birinji, ikinji sınıfda aýdym saz sunugatyna başlan bolsaňyz, öňüňizden dänem şu aýdym saz sunugatyndan baş çykýan bir maşgala bolsa, elbetde her bir adamyň ilkinji öwrenen aýdymy ýüregini ýaşaýardy. Häzirki döwreçen, dogry dämi? Ine siz şondan nähil aýdym aýtdyňyz? Belki bilýän bolsaňyz bir wenden hiňlenip berseňiz. Şol wagtlar mektep ýaşyny okuýakam. Turnalar diýen aýdymy ilki men ýerine ýetiren aýdymym bolup galy. Şol aýdymdan mümkin bolsa bir wenden ýerine ýetirip berän. Başdyna. Ülkem ýaşyl geyenne bilbil aşyk ýadymy. Altın güýdüm gelenne durna aşyk güýdüme. Göýe gyýdyň öýmesi gökde kanat galgaýar. Göğ asmanyň gaýmasy sizden göller kanmaýar. Sag bolun. Ine görýäňizmi mehriban ýaşlar, teletomaşaçylar elbetde her bir insanyň ýaşlyk ýyllaryna çağalykda öwrenen aýdymy elmedama gursakda gaýnaýar. Elbetde ol aýdymy aýdaňyzda döwletgeli öz ýaşlyk ýyllaryňyzdan elbetde gödeňize gelip gidenser. Elbetde şol aýdymlar bilen halk içinde şeýle-de ýaşlykda öz çağajyklary, öz deňduşlarynyň arasyna belki bähteşiklere gidenler ýa bolmasa şol aýdymlar bilen bir okuwçylaryň arasyna bir ýatlamalar galdyrandyr. Onu näme
mehran vatandaşlar, edip mihmanlar gelin äder gepleşiňiziň şu ýerine döwlet gelin ýerine ýetirmegine aýdym diňläliň. Soňorta gepleşiňizi dowam eder. Döwlet gelin halipa şäherlik ýoluny alyp barmakda, alyp baran işleňide de üstüni kemraňyz bolsun. Sağ olun. Uzak gece şöğür çeken yıldılar, benim yarım
Idi vatandaşlar aýlakşam owadatly gepleşigimizde dowam etýär. Biziň gepleşigimizde ýigitler tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli pudoklaryna dähmet çekýän bir näçe medeniýet sanat ustatlarymyz çykyş etmäne gelýärler. Biziň medeniýet sanat ustatlarymyzyň ýerine ýetiren aýdymly bolsa, mehran vatandaşlarymyz size sorag berýär. Biziň ýerleşmeden bolsa, bir näçe beren soraglarymyza dogry we dol jogap gelip gowuşdy. Biz bolsa häzir şonu şu ýerde gytgaça tanışdyryp geçeli. Bu SMS-i Ahal welaýatynyň Babadaýhan etrawynyň ýaşaýjysy Ogultäç Gurbanowa iberýär. Ine Ogultäçem biziň beren soraglarymyza dogry we dol jogap beren ýerleşmeden biri. Şeýle-de Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Gorja owasynyň ýaşaýjysy Maral Ataýewa. Ine Maral Ataýewa da biziň gepleşigimizde ýigitler tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz, biziň her gedekki berýän soraglarymyza bolsa dogry we dogry jogap beren ýerleşmeden biri. Bu SMS bolsa Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Toýly Akgaýew ugrady, Toýly Akgaýew hem biziň beren soraglarymyza dogry we dol jogap beren ýerleşmeden biri. Bu SMS Daşawut welaýatynyň Bolumsat etrawynyň ýaşaýjysy Ogultuwak Nurbaýewa, şeýle-de Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjysy Gurbannazar Durduýew, Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň ýaşaýjysy Jepbar Kuliýew, şeýle-de Lewap welaýatynyň Halaç etrawynyň ýaşaýjysy Enegül Mätnadarwa, şeýle-de Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjysy Gurban Jumaýew. Idi vatandaşlar şeýle-de biziň gepleşigimizden her sanyna idigiderli tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz, biziň gepleşigimizden bu sanyna ýagny ýaşy 60-90 ýaşy arka mehriban enelerimizden, atalarymızdan, ýagny öz agtyjaklaryny, şeýle-de biziň mehriban enelerimizi, atalarymyzy doglan günlerini gutlap SMS-ler gelip gowuşdy. Gelin häzir olaram şu ýerde gytgaça tanışdyryp geçeýin. Ine bu SMS bolsa Mar welaýatynyň Takarçagy etrawynyň ýaşaýjysy Öwedimradow Türkeş ugrady, Türkeş ağa tödüne şeýle belleýär. Talam aýlakşamyň owadatly dörjük topary biziň her hepde ýaýlma berýän gepleşiginde ýigitlerli maşgalamyz bolup tomaşa edýär. Siziň gepleşigiňiziň her sanyna bolsa, biziň paxta meýdanyna kombayn sürýän döwürlerimizde, guşluga çykan wagtymyzda Halipamyz Öwedgeli Tekäýewiň, Gurban Gummanowyň, Gurbannazar Hojaglyň, şeýle-de ustad halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny ýaşlaryň aýtmagyny bileşdirýär. Biz bolsa gök çaýmyzy, biz godup dinleýän aýdymlarymyzy ýatlatýaňyz bolan juwanlyk döwrümiz ýada düşýär. Biziň ustad ägirtlerimize uly hormat goýan gahrman arka dağımyda köp sagoltyn aýdýaryn. Siziň gepleşiňizden şu sany bolsa, meniň maşgalam Enewa ýeňeňiziň hem 71 ýaşy dolýar. Enewa ýeňeňiz üçin mirasyňyň hadyna saklanyp bir aýdym eşitdirseňiz, hasam hoşal bolardyk diýär. Bu SMS bolsa Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň ýaşaýjysy Bayram Gurbanow iberýär. Bayram agada sözüni şeýle belleýär. Talam aýlakşamyň owadatly dörjük topary bitiň her hepde ýaýlma berýän gepleşiňizde ýigitlerli tomaşa edýäris. Siziň gepleşiňizden bu sany bolsa, meniň agtyjagym dünýä gödeliň 21 ýaşy dolýar. Men agtygym üçin mirasyňyň hadyna saklanyp galan bir aýdym eşitdirseňiz, hasam hoşal bolardyk diýär. Daşawut welaýatynyň Göregli etrawynyň ýaşaýjysy Enebay Artiqwa ugradyar. Talam aýlakşamyň owadatly dörjük topary bitiň her hepde ýaýlma berýän gepleşiňizde ýigitlerli tomaşa edýäris. Siziň gepleşiňizden her sany dinlämde bolsa, meniň öýde dokma dokap, kilim kakan döwürlem ýada düşýär. Şol döwürlerde Bahar radio stansiýasy berilýärdi. Bahar radio stansiýasyna bolsa, ustad ägirtlerimiz aýdym aýdýardy. Şol aýdymlar bolsa, biziň özümiz üçin aýdylýan ýalyk bolýardyk. Meniň 63 ýaşym dolýar. Men 63 ýaşyma sowgat edip bolsa, mirasynyň hadyna saklanyp galan bir aýdym eşitdirseňiz, hasam hoşal bolardyk diýär. Edi doganlar biziň gepleşigimizde gelen bu SMS-leri bir gepleşiň dowamyny okap guturar ýalygam däl. Şoň üçin bu SMS-leri gytgaça häzir tanışdyryp geçeýin. Bu SMS-i Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň ýaşaýjysy Dünýä Gödel Jumaýewa, Ahal welaýatynyň Babadaýhan etrawynyň ýaşaýjysy Anna Jemal Jepbarowa, şeýle-de Aşgabat şäheriniň Tatlama köçetiniň ýaşaýjysy Laçyn Mürdäýewa, Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň ýaşaýjysy Juma Sultan Artiqwa, Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Maral Jumaýewa, Mar welaýatynyň Takarçagy etrawynyň ýaşaýjysy Guwanç Oradow, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjysy Berdinyaz Ataýew, şeýle-de Mar welaýatynyň Mar etrawynyň ýaşaýjysy Gurbangul Durduýewa, şeýle-de Lewap welaýatynyň Çärjek etrawynyň ýaşaýjysy Nazarow,
Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjy Maral Roziwa. Mehran watandaşlar, kimde şu halipalarymyň bir wize ýazgylary bar bolsa, ýagny biziň gepleşigimizde iýerseňiz, hatan biziň mirasymyzyň haýdynatynyň üstüne köpeltmäne öz goşdyňyzy bolar. Şeýle şuň gün biziň gepleşigimizde doglan günleri gabat gelen mehriban enelerimizi, jigilerimizi, uýalarymyzy şuň gün doglan günleri bilen tüýsürekden gutlaýar. Goýalmy dama körpe balalaryňyza, çagalaryňyza gowunyp ýaşamaňyzdan tüýsürekden ardy edýär. Şeýle tüýçi ardylardan soň mirasymyzyň haýdynatyna saklanıp kalan bir aýdymy diňläliň. Soň orta gepleşigimiz dowam eder. Senin owadyňa taý geljek ýokdur. Saýra ajap aýdym ýanglan owadym. Owadyň seherdeý tämidir pekdir. Saýra ajap aýdym ýanglan owadym. Edi doganlar näşe gün bilen gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli pudoklaryna zähmet çekýän bir näçe medeniýet sanat ustaatlarymyz, ýerleşdirmez mihmançylykda. Elbetde şu gün bilen gepleşigimizde bolsa, ine ýürüýte Mary welaýatynyň ýaş nesillere ilim bilim tere berýän, sunugatyň iňçe sirlaryny ýaşlara öwretýän ýeňemi de mine bizde mihmançylykda. Bugün bilen gepleşigimizde gerip şu aýdyp berjek aýdymlaň barada aýdyp berseňiz söz sizden. Men Mary welaýatynyň Türkmenlä etrawynyň 9-njy salaryň terbiýetçisi Maýsa Mammadowa. Bir karar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne gahrman arkadamynyň saýasyna bagtly eneleriniň bir hökmüne bagt takyna ýürümde dören tetlerlerime eger mümkin bolsa okap berin. Başsyna. Bagt diýmek näme diýmek? Ömür boýy synagyňdyr. Mehrem bolup ata ene hem olara sylagyňdyr. Bagt diýmek näme diýmek? Ardaly käre ýetmekdir. Wepa berip söýeniňe
eden ehtini tutmaktır. Bağıt demek, näme demek? Ähli arzularına yetmek, durmuş düýpsiz derýa bolsa, tolkunlaryna siňip gitmek. Bağıt demek, näme demek? Özgeleriň mehrini duýmak, ýükeň tutup awraýdan agtyk, soğuluk, ýugluk söýmek. Bağıt demek, näme demek? Bağıtlydygyny duýmakdyr. Haklap watanyň duýduny, janyň ortagy oýmakdyr. Menim häzir halipamyz Gurban Sultan Nuriýa diýwan oğlunun yan aydymyny getirdim, şonu aýdyp bereyin. Başdyny. Mehran watandaşlar, edil mihmanlar, geliňäder ýeňemiziň ýerine ýetirmegine aýdym diňläliň. Geliňäder şu Gurban Sultan Nuriýa diýwanyň ýerine ýetiren aýdymy näçinji ýylla dören aýdym. Şeýde şol aýdymy halipamyz näçinji ýylla aýdyp halk köpçüne ýetirdi. Bilseňiz 05-85 SMS guratyp bilersiňiz. Ona mehran watandaşlar, edil mihmanlar, geliňäder gepleşiň biziň şu ýerine, ýeňemiziň ýerine ýetirmegine bir aýdym diňläliň, soňra gepleşiň bizi dowam eder. Halipa şähertlik ýoluna alyp barmakda ýaş netellere ilm bilim teri bermekde alyp baran işleňizde üstüni kim baňyz bolsun. Sağ olun. Neşun men aylaşam o vazgeç peşine. Halipalar halipası İsa Cepparfın oğlu Sultan Cepparfın yazan dingever Tak Ceppar farada del Navat Nur Muhammed ve German ve şey Matmul Varli şloryali ägert
halipalar var da yazan yatlama kitabını sizin gepleşiňizde sowa dedi getirdim şunu goşurma ruhsa dedeň. Sağ olun. Sağ olun. Şu kitap hakkındaki aydiyan gurunlarını eşitende hatam gowanyan sebäbi kitap bir ilm çeşmesi bolup dur şeýle de biziň geljek ýaşlarymyzyň bir öwrenmek üçin, döretmek üçin, tungatyň ince sırlaryny bilmek üçin hem ähli şertler, şeýle de şu ýerde ähli halipalar barada ýygyderli sahypalaryna ýazylan. Bir de şeýle ajaýyplygy döredip beren ustad halipalarymyda, kompozitorlarymyda uly hormat goýan gahrman arka damyda münkerem sag bolsun aýdýar. Oý gahrman arka damydyň jany sag bolsun, ömrü dok bolsun. Yurt bähwitli döwlet ähmiýetli tutýan tutumlyşlar elmedama rawaşyklara beklenten. Ona näme gepleşmeden şu ýerine bolsa ýene de şu ýeňemizin ýerine ýetirmegine aýdym diňläliň, soňurda gepleşmedi dowam eder. Binnen havar sorsan ay waqt binnen havar sorsan bir ýar için seni men eski ýardan
Merhan vatandaşlar, ayl akşam owadatda gepleşmede dowam edýärsiz. Biziň gepleşmede ýygyder tomaş edýän mortaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşmede ýurdumyzyň durly pudoklaryna zähmet çeken bir näçe ýerleşmeden mehmançylykda. Biz bol täze şuň kun biziň gepleşmede gelen ýeňeler biziň berjek gurunlar bilen gepleşmede dowam edýär. Ýeňe gepleşmede hoş gördük. Özüňizi tanıştyraýsaňyz. Men Ahal vilayetiniň Babadaýhan etrawynyň ýaşaýjy Saparwa Gülaýym. Men siziň aýla akşamyň owady gepleşiňizde uly üns bilen seretýän aýla akşama özüm şeýle gogorýanlygym üçin şo gepleşige ýüregimde joşan goşgym alyp geldim. Mukamlaňda gaýwany uçmana, posfasan ýürekleň syryny açmana, demin alan göýükçe çaýyň içmäne geldim saňa aýla akşamyň owady. Mirasyňa sarpa düýnüňe hormat, diňläniň kalbyna bolýarsyň gurbat, jadyly owadyň durşuny lezzet geldim saňa aýla akşamyň owady. Armanymda galan ýaşlygym üçin, çygyrly setirilen boşlugym üçin, mihman söýür hoşamay hoşlugyň üçin geldim saňa aýla akşamyň owady. Tomaşa çatylyk sarpaňyz üçin, aýdyň gelejegimiz ertämiz üçin, alysdan alawyňa örtäniň üçin geldim saňa aýla akşamyň owady. Indi bolsa şol saatsyň otuy hakyna goşgymy gap berin. Dagul deprekleriň gümmürdüsünü, näle şelpeleriň şıňgyrdysyna, kümüş düwmeleriň düňürdüsünü men sunga taşygy. Emay bilen ýagýan ýagşyňa aşyk, ogodan keşdäde nagşyňa aşyk, sahnalarda saýran bagşyňa aşyk, men sunga taşygy. Atam altygarlyň dörüden keşbi, kalbaganat berdi ýüregim joşdy. Eksilmez hazyna sungotuň ışgy, men sunga taşygy. Arkada keldip hakydalary, mirasdan agtaryp sahypalary, tirsegine gallarda halipalary, men sunga taşygy. Sag bolun. Altygarly men agtygy şeýle ägirtlerimiz tirsegine galdyran hormatly prezidentimize janyň sag bolmagyny, başynyň dik bolmagyny elmedama halk wäkil döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işlerini elmedama rawaşlyk dileýän hormatly arkadagymyň başy dik jany sag bolsun. Goý arkadagymyň döwlet bähdiýetli umuman adamda ähmiýetli tutýan tutumly işleri rawaç bolsun. Sag bolun, şuň kun biziň gepleşigimizde gelip gatnaşanyňyz üçin, şeýle-de okap beren şahyrlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Görýäňem meselem Ustad Halipamyz Türkmenistanyň halk artisti, sungatda ýyz goýan, bir näçe çeper filmleri döredik geden altygarly barada söhbet edilmek, şeýle-de şolaň bir aktygyny bir görmek biz üçin hem diýseň guwandyrjy. Goýulmadama şol ataňyzyň bir nesil daragyny dowam etmekde alyp baran işleňizde de üstüne kemraňyz bolsun. Merhan watandaşlar, edin mehmanlar gelin adar gepleşiň biziň şu ýerine aýdym dinläliň, soňra gepleşigimiz dowam eder. Yaralar bir yar vurdum almasanımı, bugün kara gözlü yardan yollum. Yaralar bir yar vurdum almasanımı, şu gün kara gözlü yardan yollum. Derim onun için dünya malımı, armağan düştü gördüm sonunu yollum. Beremin son şeyine dünya malımı, armağan düştü gördüm sonunu yollum. Geçin düşe gir yer yarım cemali, yar kayda düş kayda bilmen zuvalın. Söküyün bu dünyana yedir dağın, ayrılık başımda yaşlanıyorum. Söküyün şu dünyanın yedir dağın, ayrılık başımda yaşlanıyorum. Uyollum sonunu yollum, garıvı kalım kastını yollum. Uyollum senin yollum, garıvı kalım kastını yollum.
bugün senin uyandım. Aylardan, yıllardan, günden uyandım. İntizardır bugün senin uyandım. Aylardan, yıllardan, günden uyandım. Köklerden saradım, tapmadım seni. Gülüdüm, iladım, ilen uyandım. Köklerden saradım canım, tapmadım seni. Gülüdüm, iladım, ilen uyandım. Uyullum, sonun uyullum. Garığı kalım, kaçtın uyullum. Uyullum, senin uyullum. Garığı kalım, kaçtın uyullum. Uyullum, sonun uyullum. Garığı kalım, kaçtın uyullum. Uyullum, senin uyullum. Garığı kalım, kaçtın uyullum. Ebi vatandaşlar aylaşımı o adatlı gepleşimizde devam etiyet. Biradar söhbetleşimizde Ahal vilayetinin Akbuğday etrafının medeniyet merkezinin aydımçısı Toylu Badar bilen devam etiyet. Toylu gepleşimizde hoş gördük. Netedem yurdumuzda geçirilen toy bayramlarımızda Ustad halipalarımızın aydımlarını aydıp bir idigiderli çıkış ediyeňiz. Şeýle-de näme her bir aydımça bir özüne ýakyn aydımlary bolýar. Şeýle-de şol aydyma başlamadan öňň ýani çağalykda taňa bir aydym satyn gotan bolan höwesiň bolýardy. Eýem seni kiçiklikden taňa aydym satyn gotana höwesiň bolanyna ýa teň ineň ataň, ýa bolmasa teň öz obaňda ýa mekdebiňde ýani seni uwukdyrjak halipaň bolýardy. Ştaýda şu halipa şärtlik ýolda ortana gepleşimiz dowam etsek söz sizden. Benim şu aydym sahada gelişim şu çağalyk ýyllarimdan boldy. Özümden ol ağam Aman Bazarow aydym aýdady şundan öwrenýärdim. Mektep gurnaklaryny çağırmoş ýüftip bir molumdan bolady. Bulardan aydymdan iňçe tilsimli çağalyk wagtymda öwrendik. Halipalarymyz dinleýäs. Söýün Hojaberdiýew we esasy öz halipam Beodel Tekayew, Gurban Gummanow, Sahabany. Şular halipadan dinläp aydymlary öwrendik. Sana kurban bu dünyam, var ömrüm yoğum barım. Burada ayak takla, dinledarım mudarım. Seni tüyen cigerim, bulup dur para para. Kalın ömrümün bari, bağlıdır edip yara. Seni tüyen cigerim, bulup dur para para. Kalın ömrümün bari, bağlıdır edip yara. Yüreğimi açay, maksadın eyle beyan. Dindarılıp soruyan mi, senin si duymayan. Kısmaklık bu bider, icağalmak has biter. Uzatmadan kolumu, men dadıma kim yeter. Kısmaklık bu bider, icağalmak has biter. Uzatmadan kolumu, men dadıma kim yeter. Dinlepin alışımı, kıdır güllü açıldın. Şidip karın ömrümü, dele bana geçildin. Dinlepin alışımı, kıdır güllü açıldın. Şidip karın ömrümü, dele bana geçildin. Dinlepin alışımı, kıdır güllü açıldın. Şidip karın ömrümü, dele bana geçildin.
var ömrüm yokum barım bir burada ayak takla dinle darım seni tüyen cigerim bulup dur para kalın ömrümün bari bağlıdır edil yara seni tüyen cigerim bulup dur para kalın ömrümün bari bağlıdır edil yara Aydımçı gözlөгde bolýada. Haýt halifany dinlänede şol halifadan bir zat öwreni bilseň özüňkü de sebäbi biziň ustad umman ýaly bir ägirtlerimiz bar, ustad halifa aydymçylarymyz bar. Olaň bir hersiniň bir öz ýoly bar. Sebäbi sen şol her bir aydymçydan, her bir halifadan bir zat öwreni bilseň sen öz ýoluň, öz ýodaňy tapmaga da bir ýakty nur bolup çaýly diýek elbetde ýalňyşmysak gerek. Ine siz şu aydym saçsyny gotuny bir dähmet çekip börkäňiz, haýty halifalaryň aydymlaryny ýerine ýetirýäňiz, halk aydymlary siz üçin ýakynmy ýa-da estrad aydymlary siz üçin ýakynmy? Elbette maňa halk aydymlary ýakyn bolýar. Ha. Toyda varalamyzda öwedil tekaýfyň aydymlaryny ýerine ýetirýär, şäherlerimizde toyda varalamyzda. Sizin gepleşiňizde de halifamyz Gurban Gummanowyň aydymlaryny ýetirdim, Saha aydymlaryny ýetirdim. Mümkün olar şolardan ýerine ýetirip bereň. Sağ olun. Şu aydym ýerine ýetirmediňizden öň siz aydym işlejek bolsaň hökmany ýagdaýda sen bir aýratyn bir sadandan bolmaly, halifa sadanalardan maslahat almaly bolýaňyz. Ine şo ýerde de bir aydymyň üstüne işleňizden soň siziň aydymyňyzy dinläp onuň halk köpçüne ýetirmek üçin haýt halifa size kömek berýär. Elbette öz işleşen sadanlarym Süleyman Garabayew, Oradly Baýçy şular bilen maslahat edip taýin bolan halk köpçüligine ýetirýär. Onu ahal vilayet Akkuda ýetirip medeniýet merkezimizde de halifa aydymçylarymyz we sadanlarymyz we şulardan hem şu aydymyň inçe tilsimlerini sorap, öwrenip, halk köpçüligine ýetirýär. Biz ýaşlara medeniýet sungat işgärlerini şeýle halifa şäherlik ýolunu açyp berdi. Mehriban arkadaşymyz Jan Sawolzun tutýan tutumly işleri hemişe rawaç boldy. Sağ olun. Onu näme toýly gepleşimiziň şu ýerine bir halifalarymyzyň bir aydymyny aýdyp berseňiz, hatam gepleşimiziň şowkuny artardy. İdidileşer. Türkmenistanyň Dokmat Ýanagaty Ministrliginiň Aşgabatyň ýüpek fabrigi ýüpekden öňürlen dürli önümlerini sededirler. Arasy ýüpekden öňürlen tara we düpli ýyňaşlary, ýüpekden dokunan haly gapçyklary, kimde dürli ölçegli ýüpek halylary, dürli öwşünli ketenler, her bir ýanana gözellik, her bir öýe bedek berýän önümlerdir. Önümlerimize islik bildirýän müşteriler şu salgy boýunça ýüz tutup bilerler. Aşgabat şäheri Awan Nayf köçetiniň 13-nji jaýy. Habarlaşma üçin şu telefon belgileri jaň edip bilerler. 36 43 48, 36 43 17, 36 42 38.
göz başyny alyp baba gammardan. Sen beýik gudratsyň ajap owadım. Senin maňyň çuňdur düýpsi ummandan. Sen beýik gudratsyň ajap owadım. Mehran watandaşlar, edip mehmanlar näşe kun bilen gepleşmede, toy bayramlamada çykyş edip gelýän. Ine Ahal welaýatynyň Akbuda etrawynyň medeniyet merkeziniň aýdymçysy, Toyly Badar famine bilen gepleşmede, ýani irki Ustad halipamyz Qurban Gummanowyň, Anewerde Attanowyň, ýene-de bir näçe halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymy Lukman Gyýan aýdymly ýerine ýetirip berdi. Elbetde ol aýdymy dinläninde biziň ustad halipalarymyz ýeken gödüňe gelýär. Ine şu ýerde toýly şeýle bir ajaýyp bir halipalarymyzyň bir aýdymy ýerine ýetirdiňizde. Ine bärde watandaşlarymyzdan, mehmanlarymyzdan siziň aýdymy aýtmaňyza garaşýandyrlar. Ýöne siz şu yaşlarımdan şeýle-de şuň kun bide tomaş edip oturan mehriban mehmanlarymyň size berjek soralar bar bolsa, şonu ilki dinläliň, soň gepleşmedi aýdym bilen dowam edäýeli. Medeniyet sungat ustatlary, yaş talipçilerimiz şeýle-de ýengelerimiz, enelerimiz şu gün toyla berjek soralaryňyz bar bolsa, berip bilersiňiz, haýsyňyz soraw berip bilersiňiz. Men Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň talebi Muhammedowa Nursultan. Ine her bir aýdymçynyň, şahyryň ýa sadananyň ödüne bolýan has ýakyn görýän aýdymy sady bolýar. Toyly siziň hem ödüňizde ýakyn, haýsy aýdymy ýakyn görýän hem de şondan bir ben dinlenip bermeňiz. Elbetde ödümi halk aýdymlary ýakyn görýän şu halipamyz Söýün Hoca berdi nara men ýa aýdym aýtdy. Şonu has görýän ödüm. Şondan bir ben dinlenip berýän. Başdyna. Bir wakanda maýyl etdiň, ay bir bakışda maýyl etdiň, şol gün akşam ara meni. Neçin beýleken feretdiň, goýduň kenara meni. Zara meni, zara meni. Sağ bolun. Elbette biziň ustad halipalarymyzyň ýerine ýetiren halk bagşylarymyzyň aýdan aýdymy elbette her bir adamyň bir gursagynda ýaşaýar sebäbi ol aýdymy näçe dinlediňçe de dinläsiň ele ol süýjüligi bilen onuň bir sözüniň sadynyň ýer bolup halkyň bir ýüreginde ýaşamagy bugünkü biziň medeniýetimiziň sungatymyzyň hasam kämilleşip bir karadyň bagtyarlyk döwrüne bir ýaň salýanyna da aýdym göz ýetirýär. Ona näme toyly şuň kun bilen gepleşigimizde elbette soraw berjek jiglerimiziň ýa sorawna dinledik. Inni bärde watandaşlarymyz üçin, mehmanlarymyz üçin bir aýdym aýdyp berseňiz, bärde olar aýdyma garaşýandylar. Haýt halipaň aýdym aýdyp berjek. Başdyny elbette halipalarymyň aýdan aýdymy garja diýen aýdym ýerine ýetirip berän. Başdyny. Mehran watandaşlar, edip mehmanlar. Şu toýlyň ýerine ýetirjek garja diýen aýdymny näçinji ýylla haýsy bagşy ýerine ýetirdi? Bilseňiz 085 SMS uradyp bilersiňiz. Ona mehran watandaşlar sizden geljek SMS-lere garaşýar. Mehran mehmanlar, edip watandaşlar geliň äder Toyly Badarpyň ýerine ýetirmegine aýdym dinläriň, soň orta gepleşigimizde dowam eder. Toyly geljekde de şu watanmyzyň öz içine öz goşantyňyzy goşup, şu ustad halipalarymyzdan gelýän aýdymlary täze rewişde işläp, halk köpçülikde ýetirmekde de alyp barýan işleňizde üstüne kemraňyz bolsun. Tamam. Bar yara, gönlüm gidipleri. Ağalar bar yara, gönlüm gidipleri. Ağdan pisi dodoklarım balgarca. Boynumda ekilmiş ne bilin ama, aşın kalem dişin dürdeni garca. Oğa güreşli, ördek bakışlı, Tanrılı güllendi sana yokuşlu. Çekil bileçini, boynum ağışlı, kanlarımdan kanar, kanaysın garca.
geçerdin Ayızgap yanağından tutsam osurdan Amanlar nur muttir mihman algarca Ayızgap yanağından tutsam osurdan Amanlar nur muttir mihman algarca Karı zaman yanına karayın garca Hallarımdan havar alaysan garca İdi vatandaşlar ayla akşam o adatı gepleşmede devam ediyor. Siz bizden gepleşmede idigiler tomaşa ediyen bolsanız görýänsiniz. Şuň kun bizden gepleşmede ne ýurdumyzyň dürli pudoklaryna rahmet çeken bir näçe iýleşmede mehmançylykdy. Biräder söhbetleşmedi. Ýeňemizden berjek görüňler bilen gepleşmede devam edýär. Ýeňe gepleşmede hoş gördük. Özüňizi tanıştyraýsaňyz. Men Ahal vilayatynyň Babatayhan etrafynda ýaşaýjy Gurbanuly Nuriýewa. Men aýla akşam geçen tanlaryň birine utta taýpalar Gurban Gummanowň, Gurban Sultan Nuriýa diýwanyň, Gülcan Hümmedowanyň, Biwel Miradowanyň aýdymlaryndan hiňlenip berdim. Inni aýla akşam bu tanyna bolsa beýle halifalar barada söhbet etmekçi. Teni mektep ýaşyma ýetmek hem şu usta halifalaryň aýdymlary men gursagma berdi. Men häzir Oğulcan halifa Gunçam diýen aýdymny Gökdeňi diýen aýdymny giçijekkäm sallança uçup aýtýadym da. Ondan soňra dogonlar berdiýalar aýdymlaryny 2-nji, 3-nji sınıfda okaýakam telewideniyede dogonlar berdiýalar çykyş etýärdi bolýan şonu menem şular ýaly aýdym aýtdym diýädim, şular ýaly bolsam diýip arzu etýärdim.
Men häzir Usta Talipalan aydımlaryny dinlemek bilen çäklenmän. Men türkmen dutarnyň ham sazyna şeýle hormat goýýan. Bir welmeradowaň bir ýeke aydymny hinglenip bereýin. Bilen diýen aydymny. Dil verisin meni yanardyň bir tükünme köz bileni. Yine yüz kürsem inirdim yâre. Ol piyala söz bileni. Ay husnu dünya şulasalar, ay gün yanaşta uyalar. Özünden giden ken olar vah yâre. Yüre versin yol bileni. Ah yar lilim yol bileni. Ay min düştüm kulun eline, mal başım Huda yoluna. Seni vermen yüz eline, yine toğson gayz bileni. Seni vermen yüz eline, yine toğson gayz bileni. Zilili diyer şam çırağım, iki çahan sen geregim. Aşıktan dolanır yüreğim. Sevilmez söz bileni. Ah yar lilim söz bileni. Sağ olun. Men häzir Niştaýda bir surat getirdim, Sungat mekdebine okayan gyzjagadym bar, şoň suratyny häzir men size gowsuraýyn bir eger mümkin bolsa. Başsyny. Eli Doğanlar, Kahraman Arkadağımız 2018-nji ýyly Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi diýip aglan etdi. Elbetde büýülle bolsa biziň körpejiklerimizden öz başardyklarynyň, öz goşuntlaryny goşmak üçin ýurdumyzyň ösüşini ine Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi atdy ýylyna da şol biziň taryhy gymmatlyklarymy şeýleden her ýerde kerwende gidip barýan bir kerwen saraýlaryň bir suratyny çekmegi elbetde bugünkü gün biziň ýaşlarymyzyň watanymyza bolan söýgüsiniň ne derejede ýokarda dona da aýdym göz ýetirýär. Jigim özüňiz tanışdyraýsaňyz. Men Ahal vilayatynyň Babaday Hanetrawnyň 17-nji orta mekdebiniň 8-nji betini okuwçysy Ogulgerek Nuryba. Men okumdan daşgary Babaday Hanetrawyndaky Kiçik Elmirativ adyny götüren Medeniýet öýüniň çağalar Sungat mekdebiniň çeperçilik bölüminde okuyan. Onda maňa bilim we terbiýe berýän muallimler Nökör Recep Brat we Nökör Mehri. Menem şoňa esaslanıp 2018-nji ýyl Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregine başlap 360 suratyny aýlaşam owaryny sowgat diýip çek getirdim. Biz ýaşlara okumaga, döretmäne mümkinçilik berýän arkadaga tamjana köp sag bolsun aýtýan. Sağ ol jigim goýelmydama geljekde de iň ussa suratkeş bolup ýetişmeňem tüýsürekden arzu edýän elmydama galamyň ujundan şular ýaly odan bir suratlaryň çykyp durmagyny tüýsürekden arzu edýär. Mehran watandaşlar biziň şeýle körpe balalarymyza, ýaşlarymyza, medeniýet ussatlarymyza şeýle uly hormat goýan Gahryman Arkadağymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý Gahryman Arkadağymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, el ýurt bähmetli, döwlet ähmetli tutýan tutumlyşynyň arawaj almagyny tüýsürekden arzu edýär. Sağ olun jigim.
Idi vatandaşlar, siz bilen gepleşigimizde idigider tomoşa eden mortaňyz göränsiňiz, bilen gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli putoklaryna zähmet çeken bir näçe ýerleşlerimiz bilen medeniýet sunut ustatlarymyzyň gurulmaryny şeýlede aýdan aýdymlaryny dinlänsiňiz. Sözümizin ahyryna bolsa medeniýet sunut ustatlarymyzyň arzuwyny eşitmek biziň her birimiz üçin ýakymly bolup dur. Döwlet gelesinden bir arzuwlaryňyzy eşitäýsek. Halipa şäherlik ýoluny östürmekde uly golluglar, uly ýardam berýän hormatly arkadaşymyzyň can sağ olsun tutyan tutumlu işleri el madamı ravacasın. Sözümün ahırını bir aydım yerine getirip bereyim. Baştını. Kudret kara dağın katının taşı yarıp kaynayıp çıkar çeşmenin kesmer kayalardan inen dağ yanağın oğuşap akar çeşmenin bahar gelse baştan şeyledir hasat kenarına güller eker bir hasat egrem zülvelerden yol yazar tolkun atı oynap döker çeşmeler çeşme ol gulbudara kara dağım mengder kara tutara koşa tari bolu akar çeşmeler çeşmeler dağların kömüş teçeği çeşmeler dağların açık taçağı sol taçağı takdim eden gerçeği göz başından suya yakar çeşmeler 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 akar çeşmeler teşne cana kandu şeker çeşmeler dağ başının suyu yakar çeşmeler Toyly arzuwlaryňyzy bir eşitäýsek. Bizim medeniyet sunuwat işgärlerini ägirtlenmede, halipalamada syla hormat goýan mehriban arkadaşymyz can sağ bolsun. İl ýurt bähbitde tutýan tutumlary hemişe rawajarsyn. Sözümiň ahyrynda da bir söýüp hakda bir aýdym aýdyp bereýin. Baştını. Berim bolanok yada Güllerim görmeýär bada Duşarynmy peridada Diýip ýolar Gede gede
olur gide gide. Güzel gelenleri geliren, güllüm ağladı yüreğin. Arın olsa al derin, koyma aşka, koyma aşka, yaka yaka. Koyma aşka, yaka yaka. Dinle ardan sana aydan, gülletim tuşorun neyden. Tapman yine ayda kaydan, koyma aşka, koyma aşka, yaka yaka. Dinle ardan sana aydan, gülletim tuşorun neyden. Tapman yine ayda kaydan, koyma aşka, koyma aşka, yaka yaka. Koyma aşka, yaka yaka. Uğradım senin yoluna, gözüm düştü didanına. Ardı edip ak yoluma, kaldım izler, kaldım izler. Baka baka, kaldım izler, baka baka. Kaldım izler, gide gide. Kaldım izler, gide gide. Bana bakar. Medeniyet hizmet ustatlary, edil mihmanlar, sadanlar, şuň kun biziň gepleşigimize gelip beren gurulmaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin, çalp beren sadlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Oý siziň hem işleriňizde, maşgala ojaklaryňyzda agdy berlik, bagtyarlyk höküm sürmeginem tüýsürekden ardy edýär. Goýulmadama biziň ýurdumyzda geçirilen her bir toy bayramlarymyzda aýdýan aýdymlaryňyzam diýarymyzda ýaňsalsyn. Akşam bir gıyıl kopul çalny, akşam bir gıyıl kopul çalny. Sadynyň gurbany bolsam, çalny çana otlar sally. Nädiniň gurbany bolsam. Topar kıydı bilen, yetir etti nedi bilen. Kara kalım kıydı bilen, todunun kurbanı bolsun.
Dost elinde, yad elinde, yadının kurbanı bolsun. Şad ülkemin toyun toylan, gitti oğrayın nadar aydan. Min güdillin birin sayda, ödünün kurbanı bolsun. Ödünün kurbanı bolsun, derdinin dermanı bolsun. Sadının kurbanı bolsun. İnsanın yüreği aydımsad bilen, oyor yasın biri hoş ovad bilen, aydımlar yanlan yar pervadı bilen, ten beyik kudrostun azap ovadım. Mehran vatandaşlar size yetirmek etilen aydımsadlı kökbeti görünüşlemez şulardan varat. Bizim gitmesi ümmetinin göğünü yarandır deyip ümid ediyer. Bir de şeyle acayiplik döredip veren, ustad halifalarımıza ulu hormat koyan, kahraman arka dağımıda köp sağ olsun aydiyar. Koy kahraman arka dağımıdan canı sağ olsun, ömrü uzak olsun. İl yurt bəxvetli, devlet ehmiyetli, tutyan tutumleşanın aravaz almağını tüyfürümüden ardu ediyar. Şeyle yaxşı arduları her birinizde ardulap, aylaqsının ovadatı gitmesini geçip tutarıyar. Yine değerimde duşayançak tağaman oturun edilileşler. Öňe, dine öňe, can vatanım Türkmenistan.